Türkiye döwletinde ýaşaýanlaryň köpüsi bilýändir. Bu ýerde ýaşaýanlar habarlaşmak üçin esasan imo ýerine WhatsApp programmasy ulanýarlar. WhatsApp'yň soňky aýda ütkedilen gizlilik şertnamasy bilen bilelikde köp kişi WhatsApp'y goýup Telegram programmasyny ulanmana başladylar. Telegram näme we Telegram'yň gizlin 10 sırrı barada video taýýarladyk. Her döwletiň, her döwrüň öz habarlaşmak üçin programmasy bolýar. Meselem biz okuwçy wagtymyz agent Mail.ru, soňra WeChat, Line, indem imo ýaly programmalar ulanýarys. Türkiýede imo ýerine WhatsApp, goňşy döwletlerde bolsa Telegram ýaly programmalar ulanýarlar. Telegram'yň döredijisi, Rossiýaly programmist, şu wagtky VK programmasynyň döredijisi Pavel Durov'dur. Pavel Durov'un Rossiýa döwlet tarapyndan elinden VK programmasynyň alınmasy bilen 2013-nji ýylda Telegram programmasyny döretýär. Telegram dörediji topary KGB sebäpli ilki Berline, soňra Londona, Singapura, indem Dubaýa göçdiler. WhatsApp bilen Telegram deňeşdirmek Toyota bilen Mercedes deňeşdirmek ýaly bolup biler. Oňa garamazdan Telegram diňe Play Store'dan 6 milyon kişi ýükläp alypdyr. Bu bolsa Telegram'y dünýäniň iň gowy 5 habarlaşma programmasynyň arasyna goşýar. Sebäpleri bolsa bu videoda. Telegram'yň 10 gizlin sırrı. 1. Hatlary her iki tarapdan hem pozmak. Özüni gizlin habarlaşma platformasy hökmünde tanatýan Telegram ýazylan ýalňyş hatlary, uğradylan surat ýa-da videolary size hem garşy tarapdan hem de sizden pozmana mümkinçilik berýär. Imonyň soňky versiýalarynda hem beýle aýratynlyklar bar. Ýöne Telegram'yň tapawdy bolsa hatlary ýyz goýmadan pozmagdyr. Pozlan hatlar bolsa ýyzyna gaýtaryp bolmaýar. Ikinji aýratynlyk. Ulu formatly faýl uratmak. Imodan bir ýere surat ýa-da video uratsaňyz faýlyň hili epesli peselýär. Şonuň üçin köp kişi WhatsApp programmasyny saýlap alýar. Ýöne WhatsApp'yň iň uly uradyp biljek faýlyň ululugy 100 MB bilen çäkli. Bu gaty kiçik format. Telegram'da bolsa bu 1,5 GB-dan 2 GB-a çykaryldy. Öňler 100 MB-dan kiçik zatlary uratmak üçin WhatsApp'y, ondan uly zatlary uratmak üçin Gmail, WeTransfer ýollaryny saýlap alýardylar. Indi Telegram programmasynda 2 GB çenli faýly arkaýyn uradyp bolýar. Üçüncü aýratynlyk. Uradylajak haty planlamak. Bu ýol arkaly garşy tarapa uratjak hatlaryňyzy 1 minut bilen 1 ýyl aralygynda uratmany planlap bilýäňiz. Meselem, siziň internetiňiz bir gün soňra gutarýar. Ýöne ýakynyňyzyň doglan güni 2 gün soň. Siz uratjak gutlaňyzy 2 gün soň, 2 hepde soň ýa-da 2 aý soň uradar ýaly düzüp bilýäňiz. Muny uratmak üçin haty ýazyp, iýer düýmesine basyp durmaly, planla düýmesini saýlamaly we islen wagtyňyzy giraýmaly. 4. Haty sessizjek uratmak. Diýeli, söýgüliňiz bar. Söýgüliňize hat uratmak isleýäňiz. Oda telefonu mydama sesli ýagdaýda ulanmak mejburiýetinde we siziň hatlaryňyz oňa baranda maşgalasyndan çekinýär. Bu aýratynlyk siziň üçin. Çünki telefonuň sesi açyk bolsa da garşy tarapa sessiz, ýagny bezwuk ýagdaýda hat uradyp bolýar. Munyň üçin hem hat ýazyp, iýer düýmesine basyp tutmaly we sessiz iýer bölegini saýlaýmaly. 5. Ýalňyşlary dogurlamak. Telegram bu aýratynlyk bilen uradan ýalňyş hatlaryňyzy size täzeden düzeltmäne mümkinçilik berýär. Öňkü hatyň nämedigi garşy tarapa görünmeýär. Ýöne hatyň täzeden dogurlanandygy barada habarnama barýar. 6. Telefon nomer bermeden habarlaşmak. Imodaky, WhatsApp'daky iň uly meseleleriň biri nomer bermek. Emma Telegram'da nomer bermeden hem habarlaşyp bolýar. Bu Instagram'a ýa-da bir wagtky Line'a meňzeýär. Ulanjy ad arkaly tapyp ýazyş bermeli. 7. Gizlin söhbetdeşlik. Ýaşlar üçin iň gerekli zatlaryň biri gizlin söhbetdeşlik. Bu arkaly islendik kişi bilen islendik sady gizlin ýazyşyp bilýäňiz we ýazyşmalaryňyz siziň belläne wagtyňyzda pozulup ýok bolýar. Ýok bolan hatlar Telegram serverlerinde tutulmaýar. 8. Gruppa we kanallar.
WhatsApp'tan yeni bir peýdal taraplarının biri hem gruppalarda 200.000 adam goşmana ruhsat berýär. Imoda gruppalar ýalňyş ýa-da gereksiz niýetler bilen ulansa da WhatsApp'ta bu beýle däl. Meselem okuwçylar öz aralarynda matematika ýa-da şahylar ýa-da suratçylar diýip bir grup döredip ol ýerde gyzykly pikirler ortaga atyp öwrenip bilýärler. Telegramda hem kanal açyp bolýar. Telegram agza sanynda çäklendirme ýok. Kanal agza sany näçe köp bolsa, ol ýerden reklam arkaly hem pul gazanyp bolýar. Telegram ulanýanlar düşündiriş bölümindäki Türkmen Post sahypasyna goşulyp biler. Hemmeňizi Türkmen Post sahypasyna çagyrýaryn. 9. Screenshot almak. Ýazyşan hatlaryňyzy ýa-da ugradan suratlaryňyzy garşy tarap erwet niýet bilen ekran suratyny alan ýagdaýynda size screenshot alandygy barada habarnama gelýär. 10. Ekran gulpy. Telegram programmasynyň öz ekran gulpy bar. Açan ýagdaýyňyzda her girişde bize öňden kesgitlenen kodumuzy soraýar. Bu gulpy goýmak üçin sazlamalardan gizlinlik we hopsuzluk. O ýerden hem passcode lock ýagny ekran gulpyny saýlamaly. Görşüňiz ýaly. Telegramma gizlinlige gatynys beren programma. Size bu video like goýup kanaly agza bolmaňyz üçin goşmaça 3 aýratynlykdan we Telegramyň eýesi Pavel Durovdan bir syr aýtmakçy. Hanonda agza bolun we like goýun. Pavel Durov bir beýanynda mümkin boldukça Android ulanmany, iOS hopludygyny belläp geçdi. Goşmaça 3 aýratynlyk. Sazlamalardan söhbetleşik temalar arkaly temany ýetgedip bilersiňiz. Goşmaça hesap arkaly birden köp sahypa açyp bilersiňiz. Ýa-da kompýuter arkaly programmasyny ýükläp kompýuterlaryňyz arkaly ýazyşyp bilersiňiz. Munyň üçin telefonuňyzda internetiň bolmagyna hem gerek ýok. Meniň Telegram barada aýtjaklarym bulardan ibarat. Egerde bu video gysga wagtda 100 like geçse, KGB tarapyndan elinden alınan VK programmasyny ýa-da satyn alınan WhatsApp programmasy barada video taýýarlajak. Video temasyny siz saýlaň. WhatsApp my, WeContact my? Biz bilen galyň.